Tebigat bilen taýlaşykda ýaşamak türkmen halkyna gadymy döwürlerden bäri mahsus ýörelgedir. Oňa döwrewap derece bermek zerurdur. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Biziň ata-babalarymyz ilkinji tebiği dermanhana hataplanan dermanlyk ösümlikleri yüzlenipdirler. Olar tebigatyň güýji bilen agaçlardan we otlardan bölünip çykan peýdaly maddalardan peýdalanýarlar. Ýene de ata-babalarymyz ösümlikleriň organik dünýä bilen organik däl dünýäniň arasynda aqdaşy ýerine ýetirýänligini duýupdyrlar we kehitlemek başardylar. Häzirki döwürde köp sany dermanlyk ösümlikleriň bejeriş häsiýeti we mümkinçiligi medisinada ylmy taýdan tasdik edilendir. Himiýanyň ören çalyp depkini bilen wesiýänligine we köp sany dermanlaryň himik usuly boýunça taýýarlanýanyna garamazdan häzirlerem dermanlyk ösümliklere bolan gyzyklanma peselmiýär. Häli hem ähli bejeriş terişdeleriň ýartyna golaý dermanlyk otlardan ýasalýar.